Hawa, oň üstesine denim tonnalap, tonnalap, wagonlap, wagonlap narkotik getirip, adamlaram, oglanlaram, ýaşlary şeýdip narkoman etdiler. Soň gyzlara durmuşa çykmana adam galmady, oglan galmady. Bularam hakykat, ine ýalan bolsa-da gelip aýtsynlar. Şu diýýäniňiz ýalan diýip. Her öýde bir narkoman bardy. Bar bar dogry. 90-njy ýyllardan soň her öýde bir narkoman boldy. Men iň azyndan aýdýan, öýde ikiden, üçden narkoman bardy. Hem kakalary hem ogullary edýärdi. Onuň her iki öýden üçünji öýem satýardy. Oňa baryga diýilýär. Her iki, üç öýden biri satýardy. Waratalarynyň ýüzünde şeýle bellik durýardy. Kim satýan bolsa. Bellik edip goýýarlar ýörite. Ine. Ine.